ABŞ Türkmen wekiliýeti bilen geçiren duşugyny Russiýanyň Ukraina çözmegini ýazgyrmagyň ähmiýetini notady. 1-2 martda ABŞ-nyň we Türkmenistanyň ýokary derejeli wekiliýetleri video aragatnaşyk arkaly ýyllyk iki taraplaryň syýasy geňeşmeleri geçirdi. ABŞ-nyň Döwlet Departamentiniň Medbuat gullugy we Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi geňeşmeler boýunça beýanat berdi. ABŞ wekiliýetine döwlet sekretarynyň kömekçisi Donald Lu, Türkmen wekiliýetine vice-premier we Daşary işler ministri Rashid Meredov ýol başlyk etdi. Döwlet Departamentiniň beýanatyna görä ABŞ wekiliýeti Russiýanyň Ukrainaga garşy amalasyryan bilhassaýyn esassyz we köşgürilmedik hüjümlerini ýazgyrmagyň ähmiýetini ýene bir gedek notady we Ukraina halky bilen raýdaşlygyň möhümligini aýtdy. Ýöne Türkmenistanyň Daşary Siýasat Edarasynyň beýanaty Ukrainada kuruş babatyna Türkmenistanyň eýleýän pozisiýasyny açaçan agdamady. Taraplar häzirki zaman halkara siýasatynyň möhüm meseleleriniň ençemesi babatyna umumy ýörelgelere we çemeleşmelere eýerýärler. Ilkinji nowbatda bu dünýäde we sewitde durnuklugyň hemde howpsuzlygyň putolandyrylmagy bolup durýar diýip Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi aýtdy. Mundan ozal 28 fevralda Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Antony Blinken Merkezi Aziýa ýurtlarynyň daşary işler ministrleri bilen C5 goşmak bir formatyna duşuk geçirip Russiýanyň Ukrainaga garşy amalasyryan hüjümlerini berk ýazgyrdy we Ukraina halkyna raýdaşlyk beýan etdi. Bu ýonukda Türkmenistana wekilçilik edilmedi. Galbertede Birleşen Milletler Ugrumasynyň baş assambleýasynyň Rus agresiýasyny ýazgyrmak üçin 2 martda geçiren nowbatdan daşary sessiýasyna Türkmenistan ses bermedi. Milletler Ugrumasyna agda 141 döwlet Russiýanyň Ukraina goşuny girizmegini ýazgyrdy. Ses berişlik dediňe 5 döwlet Russiýanyň özü, Belarus, Siriya, Demirgazyk Koreýa we Eritreýa Russiýanyň tarapyna çykyş etdi. ABŞ we Türkmen wekiliýetleriniň arasyna 1-2 mart günleri 2 gün dowam eden ýyllyk geňeşmelerde başga-da dürli meseleler aranyp maslahatlaşyldy. Döwlet Departamentiniň beýanatyna görä wekiliýetler terrorçylygy we neşe serişleriniň beýkanun dolanşygyna garşy görüşmek, serhet howpsuzlygyny güýçlendirmek ýaly iki taraplaryň we sewitdeýin meseleleri aralyp maslahatlaşypdyrlar. Şeýle-de din, wyjdan azatlygy, zähmet meseleleri we bilim almak mümkinçilikleri ýaly ugurlar hem öz içine alýan insan hukuklarynyň ýagdaýyny ösdürmegiň zerurlygy hem notalypdyr. Türkmenistanyň Daşary Siýasat Edarasyna görä duşugyň dowamyna sowda, ykdysady, medeni, insanperwer ulgamlarda galbertede ekologiýa babatyna hyzmatdaşlyk ara alınıp maslahatlaşyldy. Geňeşmelerde adam hukuklarynyň gorugy we kepillendirilmegi ulgamyna Türkmenistanyň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasyna gatnaşyklaryň dowam edilmegi babatyna taýýarlyk bildirildi. Döwlet sekretarynyň Medbuat gullugy gepleşikleri öýündürüjülükle häsiýetlendirdi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi iki taraplaryň geňeşmeleriň möhüm meseleleriň ençemesi boýunça çemeleşmeleriň umumlygyny görkezendigini aýdyp, wekiliýet ýolbaşlarynyň geňeşmeleri ýokary baha berenligini aýtdy. Türkmenistan insan hukuklarynyň ýagdaýy boýunça çap edilýän halkara hasawatlarda dünýäde iň pes orunlary eýleýär. Serdar Berdimuhammedow eýýämden täze hökümeti düzýär. Ýakyna geçiriljek ýerki saýlawlarda aýdyň favorit we ýeňişi praktik taýdan öňünden kesgitlenen häzirki prezidentiň oglu geljekki hökümetdäki möhüm wezipelere dalaşgärleri barıp geçen ýylyň güýdüne gözläp başlady. Çeşmelerimizin maglumatlaryna görä keçi Berdimuhammedowyň ministrleri kabinetine esasan hem häzirki Daşary işler ministri Rashid Meredov eýeleýän wezipesini ýitirer. Bu wezipeni Serdaryň halypasy hasaplayan Esen Aýdowduýewiň aljakdygy çak edilýär. Serdar Berdimuhammedowyň ýene-de birnäçe möhüm ministrleri çalışmagy meýilleşdirýänligi hem aýdylýar. Azatlyk radiosynyň birnäçe çeşmesiniň şol sany ýurduň Daşary işler ministrligine ýakyn çeşmeleriniň habar bermegine görä Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň täze ministrler kabinetiniň agzalary barada konsultasiýalary ýerki prezident saýlawlary ýylan edilmezden has öň baryp geçen ýylyň güýdüne geçirip başlady. Ýa-da ýurtda 12 fevralda ýylan edilen saýlawlar 12 martda geçirilýär. Meredowyň ýerine Ýewropa ýurtlaryna işlän ýa-da işleýän ilçilerden biri bellener. Eýýäm birnäçe ilçi Aşgabat şäherini çagyrly we häzir olary barlygdan geçirmek işleri dowam edýär. Ýöne esasy dalaşgar. Soňky 8 ýyl bäri halkara insanperwer alymlar we Ösüş Üniversitetiniň rektory wezipesinde işleýän Esen Aýdowduýewdir. Kadr diplomaty Aýdowduýew 2011-2014 ýyllarda Şweýsariýada ilçi bolup işledi we şol lögur Serdar Jenewada hemde ol ilçiniň geňeşçisi hökmüne hasaba alınıpdy. Diýip azatlygyň çeşmesi aýdýar. Açyk çeşmelerdäki maglumata görä Esen Aýdowduýew 2014-nji ýylda halkara insanperwer alymlar we Ösüş Üniversitetiniň rektory wezipesine belenmezden ozal
Türkmenistanyň Şweýçariýadaky ilçisi wezipesinden başga da BMG-nyň Jenewadaky agentliklerine Türkmenistanyň hemişelik wekili bolup işleýärdi. Edil şol döwürlerde 2011-2013-nji ýylar aralygynda Serdar Berdimuhammedow Şweýçariýada Türkmenistanyň BMG-daky hemişelik wekiliniň geňeşçisi wezipesini işledi. Çeşmemiziň aýtmagyna görä şol wagt 30 ýaşyndaky keçi Berdimuhammedow Aýdogduýew bilen ýakyn gatnaşyk kurdy. Serdar onu Aýdogduýew halipat hataplayar. Migumanyň türkmen hyzmatdaş hataplanýan halkara ynsanperwer alymlary we Ösüş Universiteti onuň gol astynda döredildi. 2014-nji ýylda bolsa ol Türkmenistana gaýdyp gelip desine onuň rektory boldy diýip çeşmemiz belleýär. Onuň sözlerine görä Serdar Berdimuhammedowyň Raşid Miredowy täze hökümetiň düzümine goşmadyk karary hökümetdäki esasy rollarda şeýle möhüm şahsiýetiň saklanmagynyň onuň öz täsirine kölege salmagynyň mümkinligi bilen baglanyşyklydyr. Serdar Aýdogduýew öz adamy halipat hataplayar. Umuman aýdylanyna ol hökümetde täze şahsiýet bolar. Gaty güýçli şahsiýet hasaplanýan we Serdaryň kakasy prezident Berdimuhammedowdan has uzak wagtlap häkimiýetiň iň ýokary derejelerinde işleýän Miredowy daşary işler ministri ýaly möhüm wezipede saklamak awray meselesini döredip biler. Diýip çeşmemiz aýtdy. Belesek ýurtda ilk prezident saýlawlary eglan edilenden 10 gün soň Miredow Russiýa sapar etdi. Çeşmelerimiz bu saparyň Türkmen daşary işler ministrliginiň başlygynyň karýerasynaky üýtgeşmeler bilen nä derejede baglanyşyklygy barada maglumat berip bilmediler. Azatlyk Türkmenistanyň daşary işler ministrligi bilen ýyldyna bir näçe gün habarlaşmagy we Miredowyň wezipesinden aýrylmak ähtimallygy barada çeşmelerimiziň beren maglumatlary hakda haýsydyr bir kommentariýa almaga synanşdy. Emma ministrligiň bize ma'lum telefon belgileri arkaly habarlaşyp bolmady. Şol bir wagtda Miredowyň täze ministrler kabinetiniň düzüminde bolmajakdygy baradaky maglumatlar Türkmenistanyň daşary işler ministrligine ýakyn çeşmeler tarapyndan tasdiklandy. Olaryň sözlerine görä Aýdogduýew ýurdun daşary işler idarasynyň başlygy wezipesine ýeketek dalaşgärdäl. Ýewropa ýurtlarynyň bir näçe ilçini çağırdylar. Bu gezip üçin ministriň ornatary Wepa Hajiýew hem göz tutulýar. Ýöne ol özüniň morlumy hasaplayan Miredowyň ornuny eýlemäge çalışmaýar. Ol Aziýa ornuny Owganistan, Özbegistan we Täjikistan oýunçy işleýär. Üstesine dol Pakistan we Hindistan bilen goň aragatnaşyk saklaýar we bir topuk taslanmasy diýmegi aňladýar. Diýip çeşmelerimiziň biri aýtdy. Onuň sözlerine görä Serdaryň Türkmenistanyň täze lideri hökmüne Ýewropadaky awraýyny artdyrmak üçin PR kampaniýasynyň strategiýasy işlenip düzülýär. Daşary siýasatda düýpli üýtgeşmeleri garaşylmaýar. Şolar bir taraplyk statusy diňe esasanam Ýewropada, Jenewada ýerleşýän guruluşlarda we Ýewropa Birleşiginiň Brüsseldäki guramalaryny propaganda urunyň güýçlendirilmegi göz öňünde tutulýar. Diýip çeşmemiz belledi. Yeri gelen aýtsak Serdar Berdimuhammedow geçen ýyl vice-premier wezipesini alandan soň ýurdun daşary işler idarasynyň başlygynyň käbir ygtyýarlyklaryny alyp Türkmen-Rus we Türkmen-Ýapon hökümetara guruluşlarda eginleş başlyk wezipelerini eýlep Raşid Miredowy eýýän bir gyra etdi. Çeşmelerimize görä Miredowyň geljekdäki rolu barada aýdylanyny bolsa onu Türkmenistanyň parlamentiniň aşaky palatasy, mejlisiň başlygy ýa-da halkara ynsanperwer urulumlary we Ösüş Universitetiniň rektory wezipesini bellemek göz öňünde tutulýar. Ýa-da häzirki wagtda bu universitetiň rektory wezipesini çeşmelerimiziň aýtmagyna görä ýurdun daşary işler ministrliginiň başlygy wezipesine esasy dalaşgar Aýdogduýew eýleýär. Bellesek 61 ýaşly Raşid Miredow öz siýasy karýerasyna Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy hökmüne başlady we bu wezipede 2001-nji ýylyň maý aýyndan iýul aýyna çenli aralykda bir aýdan gowrak wagt işledi. Mundan başga da ol 1996-njy ýyldan 1999-njy ýyla çenli Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyndaky Demokratiýa we Adam hukuklary baradaky Milli Institutyň müdiriniň orunmasary wezipesini işledi. Şeýlelikde Miredow ýurtdaky islenlik ministrden has uzak wagt öz wezipesini saklamak bilen türkmen siýasatynyň uzun ömürli awzat hasaplanýar. Hünäri boýunça aklawçy Miredow ýurdun häzirki hökümetiniň Türkmenistanyň daşyny bilim alan ýeketek agzatydyr. Azatlygyň çeşmeleri Serdaryň hökümetine başga da bir näçe möhüm ministriň çalışyljakdygyny aýdýarlar. Emma azatlygy muny başga çeşmelere tasdikletmek başartmandyň redaksiýa bu maglumatlary çap etmekden saklanýar.
Türkmenistanda 12 martda yglan edilen ilk prezidentlik saýlawlary bilen baglykdaky alınıp barylýan taýýarlyk işleriniň çäginde resmiýetler öýme-öý aýlanyp çakyl katlaryny paýlaýarlar. Aşgabatda bolsa polisiýa ykdysady krizis sebäpli iklenç gözleginde zirzibil gutularyny dörmäge mezbur bolan raýatlary köçelerden ýygnaýar. Şeýle-de häkimetler yktybarsyz diýip hasaplaýan raýatlara batyşlaryny dowam etdirýärler. Yerli we halkary finçiler yetip gelýän türkmen saýlawlaryna ýurdun iň ýokary döwlet wezipesini atadan ogla geçirmek tinançy hükmünde baha berýärler. Şu günler Lewawyň dolandyryş merkezi Türkmenabadda we beýlek etraplaryna yerli resmiýetler saýlawa çakylyk katlaryny paýlaýarlar. Ol diňe 18 ýaşda olan raýatlara berilýär. Çakylygyň ýüzünde raýatyň ad familiýasy we 12 martda barmaly saýlaw uçastygynyň salgysy görkezilýär. Yerli saýlaw resmiýetleri ses berişligiň sagat 1-den 7-den 2-nin 19-a çenli dowam etjekdigini we ses bermäge gelenleriň ýanyna hökmani pasportynyň bolmalylygyny duýdurýarlar. Diýip şeýle çakylyklaryn birini alan Türkmenabadly ýaşaýjylaryň biri 3 martda yerli habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz ýurtda koronawirusyň 2 hadisasyny hem resmi taýdan hasaba almadyk türkmen häkimetläriniň saýlaw uçastyklarynda dezinfeksiýa işlerini hem geçirýändiklerini aýtdy. Ses vermäge gelenler ilk ellerini dezinfeksiýa etmeli, soňra olaryň bedeniniň gyzgyny ölçenler. Diňe şondan soňra raýat ses vermäge goýberler. Adamlaryň özara aralygy saklamak üçin saýlaw uçusyny çenli her 2 metrden gyzyl çyzyklar ýerleşdirildi. Diýip bu işlere çekilen Türkmenabadyň ýaşaýjysy aýtdy. Howpsuzlyk aladalary sebäpli şahsiýetini we anyk işleýän ýerini aýan etmezligi soran söhbetdeşimiz 12 mart saýlaw gününiň şenbä, ýagny iş gününe düşýändigine hem garamazdan ýol başçylaryň olaryň wagt tapyp hukmany ýagdaýda ses bermelidigi barada duýdurýandyklaryny hem belledi. Mundan başga da habarçylarymyz sewitleriň döwlet edarlarynda saýlawlar barada asla gurrun edilmeýändigini we bu barada düşündürüş wagt işleriniň hem geçirilmeýändigini aýdýarlar. Köpler üçin garaşylmadyk ýagdaýda 12 fevralda yglan edilen bu saýlawlarda dalas edýän prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowyň ozal adykany istilmedik beýleki tekit kandidatyň häzirki rejimiň tarapyny tutup çykyş edýändigi nazarda tutulup, aňsatlyk bilen ýeňiş gazanmagyna garaşylýar. Türkmenistanyň 30 ýyllyk garaşsyzlyk taryhynda şu wagt içinde geçirilen hiç bir saýlaw awraýly günwatar tinçilary we hukuk toparlary tarapyndan hiç açan erkin we adalatly saýlaw diýilip ikrar edilmedi. Şol bir wagtda türkmen howpsuzlyk gullukları saýlawlaryň öňü tirasynda yktybarsyz diýip hasaplaýan raýatlara garşy batyşlaryny dowam etdirýärler. Azatlyk bu işleriň çäginde häzir çelini 200 goly adamyň saklanandygy barada habar berdi. Türkmen häkimetleri ýurtda geçirilýän uly bayramçylyklaryň we tiýatry wakalaryň öňü tirasynda ten sowdasy bilen meşgullanýanlara, zähmet düzediş dispanserlerinde alkogolizme garşy bejergi alan adamlara we ozal kaziýet jogapkärçiligine çekilen raýatlara gözükçüligi güýçlendirýärler. Olar muny asudylyk saklamak, howpsuzlygy ýokurlandyrmak çäreleri diýip düşündirýärler. Bu işlerin çäginde Aşgabatda polisiýa ýurtda eýem insimi ýyl bäri dowam edýän ykdysady çökünlük sebäpli eklenç gözleginde zirzibil gutularyny dörmäge ýa-da plastik tüýselerini toplamaga mezbur bolýan ýaşaýjylary hem taklap başlady. 28 fevralda polisiýa paýtagtyň Mawtumulu we Atamrat Niyazow köçeleriniň çatyrygyndan plastik tüýşeleri bilen barýan bir velosipedli raýaty saklap ulagyny mindirip äkitdiler. 30-njy etrapçyda polisiýa zirzibil gutularyny dörýän 7-10 ýaş aralygyndaky 4 ogluny saklady we zor bilen ulagyna saldy. Polisiýa çağlaryň arkasyny tutmak isleýän bir aýal maşgylanyň üstüne henkerip onuň ýüzüni alyp goýberdi. Diýip bu wakalary saýat bolan Aşgabatlylaryň biri 3 martda habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk radiosu Aşgabatda saklananlaryň soňky ykbaly, şeýle-de saýlawlaryň öňü tirasynda alınıp barylýan bu çäreler barada ýurdun içeri işler ministrliginden we paýtagtyň polisiýa müdürliginden goşmaçy maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi.